Hoş gelipdir Saparmyrat biziň ýurdumyza, Magtymguly Pyragyna. Biz hemmemiz beğeniyor. Ziyaretiniz kabul olsun. Ziyaretiniz kabul olsun. Ziyaretiniz kabul olsun. Ne zanlıka atıllı, düğmelerine teçilli. Ahımlarına gelenine, kanına gevnime atıllı. Oğlun yılgılla, sünüme yatana zülgülle. Saparmyrat Türkmenbaşynyň aman malına ilgülle. Ýaşaýan Türkmenbaşy. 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 Döwranyň ahyrynda Türkmenistanyň prezidenti Saparmyrat Türkmenbaşy Eýranda ýaşaýan türkmenleriň wekilleri bilen duşuşdy. Bir wagtlar ben size gelenде şu Lağancıktan Kızıletreye demir yolu siz bilen biriktirer niýadım. Birazcık yetişmedik. Gecen tarap otaylarını ettik. Çerjow, Kerki'ni ettik. Häzir bu torya suýun. Olaram bir 400 kilometr var. Ne diýip bolsa täziriň başyndan şu yolu bu toras bir ýyl içinde. Demir yolumuz, kara yolumuz bolsa, sağ takımları gitse, nev takımları gitse, benler Türkmen port bilen Türkmenbaşy portunyň arasynda ýamy gatnap, arka öz ýurdumuz ýaly iki ýurtda da geler ýaly şertlerdir inşallah. Hatamy doganym bilen oňat aralaşmalar var. Ýakynlarda ne diýip bolsa oktýabryň 20-sine 8 ýyl garaşdyrylmada barar. Şonda ne diýip bolsa muň bilen 20-nji asyrda gatnaşyklamyň adam gatnaşyklary, mal gatnaşyklary, akıl gatnaşyklary, medeniýet gatnaşyklary, din gatnaşyklary hemmesine eder. Ýöne hiç bir öýdümden bilen içine goşulmak bolarym, bir de goşulanak Hudaýa şükür. Goňşy Allah berýär. Türkmenler aýdýar, yer almakan goňşyny alýar. Goňşy bir tarihte adamda törelýär. Şu halk kadim halk, Türkmen halky kadim halk. Türkü halklaryň içinde kadim halk Türkmen halky diýen ahyrymyz. Onuň üçin tähli adatlarymyz, dinlerimiz, oýunlarymyz, medeniýetimiz ol aňyrdan gelýär. Bular bilen gatnaşan yer bilen bar. Inni 21-nji asyrda Türkmenler hemmemiz agyr bolar. Hemmemiz bir Batayda yurtta üstünlük bolsa maňa bergenin. Bizde üstünlük bolar oňa bergenin. Erkin gatnar ýaly, aňyrda da mülk ediler ýaly, öý tutunar ýaly, iş eder ýaly, ýigitler oglanlara mümkinçilik berjekme ýerine. Nedip bolsa duşumuzy hata bölenden soň, gelenden soň kararda ýazar tony. Onuň üçin agzyrly saklaň. Magtymguly beýik akyllarymyzy bilen silap tüýün gerken owazyna bardym. Muğday var, Kargarada yatyp gaýtdym, dem alan ýerler onuň. Summaryň moýunna birinji yatyp gaýtdym, ýatlak gaýtdyk, bir aýat öwretdik owazyna. Batayda da Türkmen halkynyň adyna senin hemmäli ulsalamy berýär. Dün maşinly aýtdym, şu ähli gökdepäň bahrdeniň üstünden, daglygyň üstünden, nohuryň üstünden, gargalaň üstünden hemme adamlar ulsalamy berdiler. Türkmenler ýaşurlaryna, Türkmen halkyna hemme salamlary ýetirin diýip aýtdylar, men size ýetirýän. Bir ýurduňyň ata ýurduny Türkmenistan bir tarap ýurt. O ýurdu goralyň, saklalyň, ol gerek bolanlar hemmemiň ata watanymyz. O watanam dünýäde ikrar edildi, bir tarap döwlet diýip, parahat döwlet diýip, uly işlere diýip, ne diýip bolsa Türkmeniň ruh rahmatyny sizem tekliplerini berseňiz, ata üçündir Türkmeniň ruhuny 21-nji asyrda arasalalyň. Munna haramlyk bar, bu käýerde, munna oğurluk, şübürlük var, munna bir bidunçuluk var, dini razı terk edenler var. Şolar hemmesi tövbe eder ýaly. Şiýlyk aýagyna ähli Türkmen ýaşurlarynyň maslahatyny ýeşirjek. Oňa nätijem
O adam sizden özünü sayılan Eýran. Sol matlaga 3 gün geçirecek. 1000 yıllık ahir çalışmanın ümidini ulta edecek. Yaşlılar katnaşın bilir. 10 tane adam ne özünü sayılandı. Bizler 2000 adam da katnaşıyor ama çok ayda onu devletli maslahatlar edecek. Türkmen 21. asırda. Onun ahlak ruhuna ahir olmalı. Yani bir yerden alıp dursa günümüze ters geliyor adatımıza. Ne yaptan çıkarıp durursun, ne adam kaytırap getirecek, ne teyde asırda nüngürlük çalışanına, Türkmen'in kılıcına dayanmalı, akıl paygazına dayanmalı ayttım yani. Sonun sıraydı akrar edecek. 10 yıl Türkmen'in iktisadiyetinin, adamların, maskarların yaşayışına çeldi. Hemmetin ne deyip olsa, Türkmenistan'ın özüşünü 10 yılda ölçek, her yerini bilip, halkın ayrı yaşayış düzenini öttürmek barıda da neticeli maslahatlar edecek.